Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu günkü sanynda. Xitay Merkezi Aziýa döwletleriniň ýaşlaryna talip haqqy hödürleýär. Belarus Türkmenistana teze ilçi veledi. Gresiya Türkmenistana teze ilçi veledi. Italiýanyň wekiliýetiniň Türkmenistana sapary Xitay Halk Respublikasy öňümüzdäki 3 ýylyň dowamynda Merkezi Aziýa döwletleriniň ýaşlaryna 600 talip haqqy, şeýlekem 1,5 müň hunärmeniň gaýtadan hunärini kämilleşdirmegini maliýeleşdirer. Bu barada Xitaýyň Daşary işler ministri Wang Yijian welaýatynyň Çennu şäherine geçirilen Merkezi Aziýa Xitay formatynyň Daşary işler ministrleriniň 5-nji duşugyna belläp geçdi. Xitaýyň Daşary siýasat idarasynyň habar bermegine görä, Wang Yi Merkezi Aziýa döwletleriniň daşary işleri ministrleri bilen geçiren duşugyndan soňra gurnulan bilelikdäki medpugat ýygnagyna gazandan ulalaşyklar barada durk geçdi. Xitaýyň daşary işleri ministri Wang Yi Merkezi Aziýa Xitay formatyny daşary işleri ministrleriniň duşugyna syýasy, sowda, ykdysady we bilim ulgamyna oňy netijelerin gazandandygyny habar berdi. Xitaýyň ministri öňümüzdäki 3 ýylyň dowamynda Xitaýyň Merkezi Aziýanyň ýaşlaryna 600 talip hak hödürlenjek belirledi. Ma'lum bolşýaly golaýda Türkmenistanyň bilim ministrligi Xitaýyň ýokary okuw mekdeplerine 2025-2026 okuw ýyly üçin bakalavr maksatnamasy boýunça okumaga dalaşgärleri seçip alyş işine ýerişdi. Şunuň bilen baglykda 25-nji noýabrdan 10-njy dekabraçyn aralykda Halkara Insan-perwer Ilymlary we Öseş Uniwersitetinde dalaşgärlerden resmi namalar kabul edilýär. 18 ýaşa ýeten we 25 ýaşdan uly bolmadyk raýatlary okuwa girmäge resmi namalar tapşyrmagy hukugy eýedir. İnglis dilini erketmek hem giriş synaglaryna gatnaşjaklar üçin zerur talapdyr. Stanislav Cheburnoy Belarus Respublikasynyň Türkmenistana adatyny daşary we dowluk tuýarly ilçesi wezipesine bellendi. Bu barada ýurdun prezidenti Aleksandr Lukashenko degişli karary gol çekdi. Mundan ozal Stanislav Cheburnoy Belarus Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň diwanyň halkara hyzmatdaşlyk we sowda müdürliginiň başlygy wezipesine alyp barýardy. Teze belenen ilçi jurnalistler bilen söhbetdeş bolup, onu Belarus bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşaklarynyň özara hormat goýmak hem de hyzmatdaşlyk ýörelgilerini esaslanıp östürilýändigini bellädi. Häzirki wagtda halkara guramalaryň çäklerini oňat gatnaşaklary we pandemiýa sebäpli wagtlaryň togtudylan gatnaşaklar bilim, medeniýet we sport ulgamyny östürilýär. Ilym we tehnologiýa babatda hökümetary topar hereket edýär diýip ilçe bellädi. Prezident Lukashenkonyň Türkmenistan bilen sowda ykdysady gatnaşaklary östürmek zerurdygyny bellädi. İlçe senagat owu hojalygy we ulug ulgamyna hyzmatdaşlygy östürmäge mümkinçilikleriň bardygyny bellädi. İlçe göni howa gatnawlaryň hereket edýänini, Belavia kompaniýasynyň Minsk Türkmenbaşy ugru boýunça ýygdarly gatnawlary amalaşyrýanyny aýtdy. Diplomat insan-perwer ugruly hyzmatdaşlyk barada durk geçip, Türkmenistanyň raýatlarynyň Belarusyň uniwersitetlerine bilim almagy, uly isleg bilýärdigini aýtdy we pandemiýadan öň Belarusda bilim alýan türkmen talipleriniň sanynyň 10 müňe ýetendigini, häzirki wagtda 4 müň talibiň bilim alýanyny belläp geçdi. Stanislav Cheburnoy 2019-njy ýylyň oktýabryndan bäri Belarusyň Türkmenistana ilçesi wezipesine işleýän Vyacheslav Beskostynyň orduna geçer. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowa Gresiýanyň adatyny daşary we dowluk tuýarly ilçesi hanym Yekaterina Ksagorardan anançygatyny kabul etdi. Mejlisiň başlygy Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyndan ilçini ýokary diplomatik wezipe bellenmek bilen gutlady. Şeýlekem ilçe iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy üstünlikle östürilýän dostluk gatnaşaklaryň hemde netijeli dowlatara dialogyň putulandyrylmagyna gönükdirilen işine üstünlikleri arzu etdi. İlçi Türkmenistana öz ýurduna wekilçilik etmeň uly hormat Diplomat garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatynyň esasy uğurlary Türkmen parlamentiniň işi bilen tanışdyryldy. Duşuň dowamyny taraplar milli kanunçylyk we parlament işini kämilleşdirmekde tejribe alışmagy, iki dowlatyň hyzmatdaşlygy bolan mümkinçilikleri bilen tanışmagy, halklaryň arasynda dostluk gatnaşyklary berkitmäge giň mümkinçilikleriň bardygyny kanagatlamak bilen bellediler. Duşuň ahyrynda Gresiýanyň Türkmenistana adatyny daşary we dowluk tuýarly ilçesi iki ýurdun arasynda dostlukly gatnaşyklary östürmek üçin tagallalaryň gaýgyrmajakdygyny inandyrdy. Türkmenistanyň daşary işler ministrligine Italiýanyň daşary işleri we halkara hyzmatdaşlygy ministrliginiň ilçisi Federico Faellanyň ýoldaşlygyna Italiýa Respublikasynyň wekiliýeti bilen duşuk geçirildi. Gün tertibine Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Italiýanyň arasyndaky köp taraplaryň hyzmatdaşlygyň torlaryny döretmek boýunça hereketleriň meýilnamasynyň taslamasyny aralyp maslahatlaşmak ýerdildi. Bir resmi namanyň işine düzülmegi bilen bagly mesele daşary siýasat edaralarynyň ýoldaşlary tarapyndan şu ýylyň 29-njy maýynda Rimde geçirilen Merkezi
Aziya Italiya formatynyň 3-nji ministrler maslahatynyň çäklerini alalaşyldy. Duşuga gatnaşyjylar resmi namanyň ýurtlaryň arasynda energetika, ulug, ogu we suw hojalygy, bilim, saglyk goraş we beýleki urlar boýunça hyzmatdaşlygy öz içine aljakdygyny beýlediler. Gepleşikleriň ahyrynda taraplar özara behwitli gatnaşyklary hasa çuňlaşdyrmagy taýýardyklaryny tasdikladiler. Ine mehriban müştaqlar Atawatan TV'da saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimizden indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.